da Müslüman tekfir etme. Kafir olup dursun, müşrik olup dursun deyme. Şu näme diýip? Şu çağırılmaklığı ki şu cemaate çağırılýar. Ol birdäki ki Peygamber ondan çağırýar fark etýär. Men hiç öňe taraftar edende dogry däl, belkol dogry däl. Ýöne şu musulmançylyk çağırylýan zat bilen, aqide bilen ol Peygamber ondan kafirlik biraz fark etýär. Okyp bilen tefsirden wada. Tefsir Ma'rul Kur'an-y Mufti Şebir rahmetullahi aleyh cildi 2 Ma'rul Kur'an sayfa 719'da istihanet berdoq etmez diye wada. Yeki yanke ferişte peygamber veli ya insanı digera manend Huda qadir muhtar mutlak qararda da zubhan. Allah'dan gayrini ferişteni peygamberi velini manend Huda Allah ya qadir ve muhtar mutlak bir tonu dilemeli ta hacatı niyazı Ayşe'ne beraber sadat. Çinin kufr aşkarıyla hatta müşrikan ve botperestän kufr midanını. Ve Hudaýalyk bilemda kim diýende Hudaýalyk bilip çağırmaklygy diye Peygamberden kafirden o da kufr diýip aýdyrdy diye. Bizler zat jahannda ýok da, hiç ýokdy. Her wagt müşrikler çağırtdy, Hudaý şoňa berýär, berdat etýär çağırtdylar. Şundur bilýän wada? Yani dogry manende Huda qadir muhtar mutlak qararda da azubaqahan ta hajat-ı niyaz Ayşe'nde azam ferişte o peygambere veli beraber saadet Çinin kufr aşkarıyla hatta müşrikan ve botperestän kufr midanen. Zira anhaniz botha ve mezarhara manende Huda qadir muhtar mutlak ne midanen. Bula aslında yok zat diýdi ki Hudaýalyk bolsun. Şoňalyk qadir mutlak bolsun, muhtar mutlak bolsun. Eli Hudaýalyk bilsin. Yok, o jire şu anda çelim alem zahanna hen dören zat diýdi. Şunu dogry Allama ýa-ki İmam Razi rahmetullahi aleyh tefsiri Kebir'ini sırahatın getiripdirsin. Şu anda çelim alem zahanna bir botperesti tabatan Hudaýdan gaýry çağırýan tabatan eýni Hudaýalyk bolup çağırtyn. Beýle bir zat ma'lum ýüze filan. Şu anda çelimde alem zahanna dören zat diýdi. İkinji gurunga da şu biziň gurunmasy. Şu musulmançylyk ýalňyşy diýer fark etýär. Der ayye yakın sa'in innehu şirk murda nazarat. Bilin mani ki kuffar ne dogum istihanet ki murda nazar kuffar mi başat. İkinci istihanet ba kafirle şey diýip aýdýarlar ve Kur'an İslam'da batıl ve şirk midanet. Der ayye yakın sa'in innehu şirk murda nazarat. Bilin mani ki kuffar mu'taqiden kafirliň etiqaty qadir mutlak Hudas ve bir kez mahlukat hud amaz ferişte ya veli ya cin miqdar yaz kudret ihtiyar Huda vagzar nemude ki o derhat muhtar istifader demiş. Yani Allah Tebarek ve Teala şolara, şu feriştelere, velilere, peygamberlere bir kudreti beripdi, şola muhtar halan işitip diýerler, öz ihtiyarları var. Kullen şoňa hakyna ihtiyarları var diýerler misik. Oňa şu biziň gaýry musulmançylygyny edýän apa, şonu şähet de diýmeýärler. Oňa hiç ýokda da şu musulmanyňa Kur'ana kabul, peygamberi kabul, jennete kabul, ahirete kabul, hemmelerde kabul, emma şu galat fikir direk istat etýär. Awla tariqy dawatçy diýen nawaz billah bir musulman dogandan ýol hajaklarny kafir bolan, müşrik bolan diýip dogurdy. İkinci şolan aqidet bilen şu atki istiba halaf sünnetlerine gurun yok, bedgatlarına gurun yok. Halaf şerrine gurun yok. Allah Teala hazır nazım sıfatına şerki ve Huda diye. Emma şunu bir tevili başı aradı bilen. Ey Huda şu kudreti beripdir, Huda istese bolýar. Allah'tan irade eden wagty bolýar. Hemmet hiç orada orada ki. Ýöne şondan fark etýär, hemşe adam var, ustady musulman dogan dilimini tekfirden taklamak gerek. Nawuz billah şewa diline musulmana kafir boldun sen, müşrik boldun diyen gibi almallal. Doğru da musulman doğru. Açık kurun, yani aqiden doğru dedi.